Salam hormatly ildeşler, qadırlı dostlar. Men Abdurrahman diýeji. Bir gysrak gurrun beresim gelýär. Men doktorada okan ugrum sunugat tarihi. Şol sunugat tarih derslerini berýän danışgada şonla käbir gowzatlara duş gelýänler. Türkün tarihi, Türkmenin tarihinde. Şonu Türkmen Tehra diye İran'ı görüp bolan okşarlar. Şollar ben arasında bir gysgaja gurrun berip aýsam diýip özüm belki peýdam bolar diýip şonu ýaldyrak bir niýetim bar. Şigedek meselen ece sözü. Ece aýdylýar biziň aramyzda. Ece diýemizde biziň ýomupdyr ýa İranlyk türkmenleriň arasynda däden nänesi bolýar da şuňky ulanýşy. Könekiň aýdamak. Bak, ama Türkmenistan'da ece diýende näre diýilýär bolýar. Şu akı durmuşda, şu ýagdaýda. O ben Türkiýe gelemde görsem ece at kän daqylýar. Ece. Ece diýende biziň kellämde birinji şo gelýär, Türkmennäki ece gelýär da. Ece gelýär, onuň biziň öz şu Türkmenleriň arasynda ece diýip aýdylýar, ýöne kimlerçe at daqylarlar aýdylýar da. Eceň at daqylana, ejejan, ece diýip aýdylýar. Aýdam çağalaram, kä wagtda aýyp garyň at diýip halamaýarlaram bolýar. Muny ýalyardaýlaram bolýar. Tersine görsem Türkiýede on owadan at diýip gowurýarlar, gyrlaram gowurýarmy görsem. Bir görsem ol manyzy bizdäki many däl eken. Dälmiş bizdäki many. O manyzy aslında şol gadymda da Türk tarihinde sözlerde de biziň şu diňe iki zada denk gelip buraya. Hem ece, o şu wagt ulanışymda ýene başga da manysy barmış. Başga manyları varmış aslında. Yani birisi şu wagtda häzir Türkiýede ulanışy ece diýmek bir gözel gyz diýmekmiş özi. Gözel. Ondan öňem meleke diýmekmiş. Sultanyň hatyny. Şehbanı bolýar da. Wagtda Farsçada meleke o bonyal at bolsa elbetde gyzlar gowurar. Şol üçin bu taýda kän daqylýan biziň türkmenleriň arasynda bolsa başga manysy bolar. Bu bir taraf. Mesela şu wagt ben size Türk dil kurumuna şol Ferhengistan Türkiye bolýar da şu taýda manysyny hem görkezeyim size. Şu ýerden. Görün ece ýazýar şu ýerde. İsim bir kiraliçe, meleke bolýar, şehbanı bolýar da. İkinci güzel kadın, o güzel zenane bolýar bu ýerde. Sonra mesalla beripdir. Dün Sirkeci istasyonu. İstasyonu görmeliydiniz diye ecemiz geldi diye. Demek ki o tapır dünya İskahı Sirkeci'ni bir görmeliydiniz diye. O tapır meleke geldi diye. Şeyler mesalla getiriyor. Şimdi bu manyn alandan sonra şol biziň ugrumyzda sunugat tarihi özünde zat dersler berýärler, esatir diýilýär da, ýani mitoloji. Şonda da gadym inançlara deňelýär. Görsem täze bir inançlar şöyle araşdyryp ýygarlap barşyma ejäň başga bir hikaýesi barmy şol gadymdan gelen hikaýesi. Ol hikaýesi diýende zatta şu mitoloji diýilende ya esatir diýilende aslında bir hikaye değil. Şu wagtda hikaye görýär. O wagtda şu adamlar özleri inanýarlar şoňa. Bütün yüreklerle inanýarlar. Şolaryň dininiň ýerine geçýär. Siz zady bilýäňiz, mesela İslamda Adem ve Havva var da, Adem ve Havva. İlk zenana kimdir? Havva. İlk Adam kim? Adam da aýdylyp durýar. Şol hikaýa miňdeşi İslamdan öň türkliň öz arasynda da barmış. Onu şu taýda ama türklerden näil? Şu birinji zenananyň adı Ecemiş şol. Birinji zenananyň adı Ece.
adam, erkek adam adı näme? Törüngöy diýerlermiş. Törüngöy. Töremekden sözünden gelýär. Töremek sözünden gelýär. Bular nirden aldyň diýip sorap bilersiňiz da, bular nirden çykdy eşitmedik zatlarmy diýip sorap bilersiňiz. Birinciden häzir hem şol Türk dünýasynda gadym şu şaman inancı bilen ýaşap bilen türkler käm. Mesela Yakutlar var, Altaylarda ýaşap bilenler var. Şol inançlar häzir dewam etýär aramyzda. Şolaň arasynda gadymdan gelýän, olar musulman bolmandyr, kara islamdaşlar, coğrafiyalary. Her ýerde bolsa şol öňkü inançlara galypdyrlar. Şol üçin bugün barlaýjylar gadym inançlar biljek bolarlaryny şolardan soralýar. Birem şol Orhun kitabalary diýilýär-de, ýazyly daşlar. Şolarda da şu inançlardan hemmesinden hem olmasa käbir ýerlerde bir söýedilen ýerler var, ýazylýar. Üçüncüsü hem bular köplençe türklerin öz şol gadym çeşmeler galmandyr ýöne Çin'deki kaynaklarda, çeşmelerde bar yazılıptır da. Şun ýaly toplaýarlar, üýşürýärler ýanky, tahqiq etýän adamlar, barlaýjy alymlar. Türk inancına göre şol ece ve törüngöy. Men şoly bir gysgaça edil şol islamda bolşýaly bolup geçýär şonda da. Şu ýerden görkezip bolýan size bir gysgaça adam taýýarladym. Ece törüngöýdi. Törüngöýin hikaýesi, hikaye diýmeli, mitoloji diýmeli bolýar-da. Farsça satir şinasy, Türkmenistan'da da şol mifologiya diýerler. Mifologiya. Hawa törüngöy birinci adam şol ýazylýar. Ece hem onun aýaly, Renanasy, Heleý. Onun bulary edil şol islamda bolşýaly bir gadagan edilen yer var, yasaklanan yer. Bir ağaç var. Şol ağaçdan 4 şahasından meyve ip bolýar, iýmiş ip bolýar. Ýöne 5-nji degmeler. Bular hem şu 4-nji ip ýörler ýöne şu ýerde bir edil şeytany rol oynayan bir ýerde var. Şu ýerde. Buna da Türklerde Erlikhan diýilýär, Erlikhan. Erlik de ýene yerlikden gelýär aslında, yer. Sebäbi muny soňra Tanrı yerin aşağına teb'id etýär, sürgüne ýeberýär. Näme üçin? Yankılary zat etýär, heris etýär. Ýene bir ýylan var. Bu ýylanyň wezipesi, borjy adam bilen ejäni gorap, şol miweleri, iýmişleri iýdirmeli. Ýöne bir gün bu Erlikhan şol ýylan suratda şolary görünüp şeýdip iýdirýär. Şondan soňra da adam, ýani eje hem törüň adama garşdyrýan iki meňdeş bolandan eje bilen törüngöy şeýle kowulýarlar, ýere kowulýarlar. Ýöne şu arda bir aýdaýyn. Ýylan köplen gadymky inançlarda, Ýunanda bolsun, Romada bolsun, ýa Türk inancynda bolsun, Tanryň memury hesaplanýar. Tanryň memury. Hatda siz eşdendirin islamda meselen cehennemde ýylanlar geljekdi, şeýle çarpjak, ýa bir Tanryň bir cezalandyrma memuriýaly bolup görýär o ýerde de. Şeýdip inni gellik hawa ece bilen törüngöy kowulýarlar, ýöne ceza da berilýär Tanryň tarapyndan. Cezasy näme? O taýda ilki ol ýaşaýan ýerli cennetde zat ýok. Ýani oglan dogurma, gewrel bolma ýok. Ejeň cezasy gewrel bolup oglan dogurmak ýer ýüzünde. Ýatyqym bolmaly. Ony zinalar gowulýandyr. Ondan soň törüngöýiň ady näme? Cezasy. Olam işlep çöregini çıkarmaly. Taýýar zat ýok indi. Hemne şol 10 çağa da dogurtýarlar bulara. Käler o 9, kä wagtda o inanca görä. Olaram garyn doýurmaly. Ulu ýük çağlary beslemek.
Ondan 9 milletem şondan ýa-da başga gurrun bar. Men häzir şu video beter agyr boljak-da. Şol üçin şu gurruny bir gysgaça şekilde bereýin diýdim. Hem gowrun ejeň sözüň nirden gelişi, Türkiýede nähil ulanýar gadym, nançda nähil ulanýar törenýär. Şöyle şunu bir sözüň hyzmatyňda aýdaýyn diýdim. Belki peýdaly bolar. Men käme wagtda niýetim şeýle bir gadym zatlardan bir gurrun bersem diýenler. Şeýle suratlardan görkezip adyp, suratlaryny belki nakkaşda çekýär adamyny. Han göreýin ýene. Meselen şu ýerde eje bilen törünge işi. Meýwe